Jigin çöre uğraşacak öyle maskara öyle pabık oynap. Giyeceğiz gün yedi pabık. Sen dokunu diğer da kıyır. Öyle ayıcı. Kuva baremağa yine batkay. Taşla pabın. Şu dokunun kadın ya pullar nimet ya çilim çekken biliyor musun? Ne ettin ay? Sana da çılmak kayıtmalı mı? Nimet diyor ha sen? Sen de mi diyor o? Sen çoruğa diye ben çoruğa giderim. Ben üçü doğurdunuz. Bu arada bir zasık çoruğusun. Ha dur. Neyi vurdu ya? Ne PUBG oyna vurdu ben ya. Çıkarıp yara Bir zasık çoruğusun. Ferhat yeni vuruşup başladılar. Ulkuça maskara ettiler karlıyalar. Burada dişilere kakılır o. Kıyıqır bağı ityali qoğsular estiyar. Vursun kırın negenler. Kaka men islat diye bak ecem kıyır diyem. Çün kıyırdım o PUBG'ım göl çüyle sadaka dıkkalı alma. Ferhat kokuna Ferhat ulurum bu gibi. Ece vel qalır yağı. Sen yani Ece hem de gep verip çakıp peşelle kalk oturuyorsun. Adam başkalarına aytmacak orada kim aytmalı bunu ölsem değilseniz ben diyorum. Dostlar şeydi, kim video başla şeydi. Emmecağını salamu aleyküm mehriman dostlar. Bert'de hoş geldin ağam. Hoş bulduk. Hemen de selamun aleyküm. Varşava şekerden ertir saat neçidir? Erti saat öğlen 6'da. Ertir saat öğlen 6'da. Sabah 5'te. 30 iyul öğlen saat 5'te. 5'te. Hem Türkmen olunlar. Nerede işleyen olsa var. Motivasyon verecek bir porta var. Toplanış oluyor oğlanlar gelen elif. Biliyor musun? Bilmeyen yok o Pervan kafesi. Pervan'ın kafesine gelin saat 5'te 17.00'da inşallah görüşüp salamlaşıp Özara soru cevaplı gurrundeşlik olur. Görüşür birekle didarlaşır dostlar. Öğlen saat 5'te menem şu tayda Bert'te de tutaydı hem şu tayda. Pastepu 5 Pervan'ın kafesinde belli yer belli Benim saat hizmet dostlar. ediyen gelenlere, gidenlere. Ne bu da afistan. Benim hizmet afisant benim. Ne ver? An bega da nerede bega? O aynı verdi. Hatta oğlunlar emmeyecekler. Lan sağ olun. Ertir 30 iyulda saat öğlen 17.00 öğlen 5 oluyor dostlar. Emmecene de karışacağız. Canı sağ olsun. Bert'e de hoş gelipler. hoş bulduk. Sada bolmakdan gorkmaly. Sada bolup bilseň buýsanmaly sadadyňy. Onu boljak diýip bolawamalaga ol sen TV gatyn. Sen ya sada däl boljak bolup bolmaýar ony. Ýöne şeýle bir zat bar. Ors diline has gowy düşünür bilýänler şonu türkmençelerde belki badyr tapawdy. Простата и наивность. Простота — это очень хорошо, это достоинство, это богатство. А наивность — это почти что глупость. Вот если ты глупый, да, тебя не будут ценить, тебя будут использовать и так далее. Если ты простой, но если ты простой, но знаешь себе цену, и башка варит, в этом нет ничего. Ты ничего. Mesela Germanya'da da spesyalist tapılmayan yerler bolýar. 70 näçe ýaşlaryna bir professor geldi, bir nemis professor Türkmenistana. Ol ömrüni neuropatologiya beren. Kiçirak biznes başlapdyr. Medisinski hukukçy. Hukurum başladym diye. 70 ýaşdan soň. 70 ýaşyna çelle öwrenjek zadyny öwrenipdir. Hukugaça bolan beýinde täze üýjük açyldy, täze dünýä açyldy. Ýöne medisinski hukuk. Masal diýe aware bolýar diýe. Awareda adam şike salar adiňa maşyn şike salan oga. Maşynyň şikesini, maşynyň çeken ziýanyny hasaplap bolýar. Ýöne adamyň alan trawmasyny doktor Lukman hasaplamaly. Şol urda juristler ýok diýe. Mesela Germanya'da da spesyalist tapılmayan yerler bolýar. Şoňalak zerurluğun bardygyny bildim diye yuridik kampanya açtım diye. Ýöne medisinski öz esasy hünär bilen baglanşdyryp açypdyr. Ýanky hadiseler bolan ýagdaýynda adam travma ally, şuňa näçe kompensasiýa tölemeli garşy tarap. Garşy tarapyňam öz tölen okda, strahowka tölädi. Şu strahowy kampaniýalarda konflikt bu dörýän eken köplenç. İç çözgü çıkarıp beren nime jurist Lukmançylygy düşünen ok. Şoň üçin hem Lukman hem jurist bolýan talap bolanyny 70 ýaşdan soň täze hünär öwrenipdir. Şoňalak bir utgoşukly ýagdaý bar bolup bilýär. Aslında almayan çağa yok. Biz ina tökmünde çağalarımızda kol çok olyasa. Eğer o çağa alya, hemme çağa öğrenebiliyor. Yani onu dinle usul ve bat gerekli. Çağanın bir hili eklemek de dediğinde ki eri ağacı 3 yılda yetişen mi olursa diyelim ki arça ağacı 5 yılda yetişen. Şunu deyip olmuyor da 5 yılda yetişen arça ağacına 3 yılda yetişen olursa kaharlanıp olmuyor.
Çağda şoňa meňzeşirak bir zat. Eger ekin eken bolsaňyz, olar wagt-wagtdan suwaryp durmaly. Eger wagt-wagtdan suwaryp durmasak, ideýany seredip durmasak, agaçlar guramak bilenmeli ýa-da miwe gowy bermeýär. Çağda şoňa meňzeýär bir agach. Biz onuň ideýany ýetirip durmaly. Biratlar öwredip başlamazda çağa biziň diýişimiz ýarak çalp alman bilýär, oňa seretmenler. Käbir çağa 1 aýda alýar, käbir çağa 3 aýda alýar, käbir çağa 1 ýyllar bolup biler. Şeýle durmuşda praktikalar boldy. Ay şundan dizayner çıkmaz diýip bir karar veren adamymyz. Wagtyň geçmegi bilen gördük. Güýçli dizayner bolup ýetişipdir. Şoňa bir özümden geň alykda men okumadyk, gapdamda muamma okudy bolyn. Futbol oýnap bilmediýän çağımyz güýçli futbolist bolup ýetişipdir. Başda şeýle bolup bilýär. Çağa ilk başda bir setler goşgyny, bir setlerden görünýän, 1 minutda öwrenýän bolsa, eger siz sabır görkezseňiz, şol soňa wagtga 2 setler goşgyny 1 minutda öwrenýär. Soňa wagtga 4 setler goşgyny 1 minutda öwrenýär. Dowamlılık gerek, birat öwretmek üçin sabır gerek. Yani çağda tiýlenme döreýär. Ýöne seredin öwrede oturýanlar çağa, tapak geçip oturýanlar ýa-da ýene bir öwrede oturýanlar çağa, ay sen öwreni bilen tupoýma sen näil adam o ýa-da gerek söz ulansaňyz, ananyň o çağa öwrenjek adam ýatdan çykarýar. Çağa dyrmaşyp iň soňky ýetmeli ýerine baraýan ýokarda duran adam ýokardan aşağı itip goýberse, ýygyna kelemenler gaýda-da, edi şoňa bir zat. Çağa öwrede oturýarsan, aslında belli bir ýere baranda siz tabir edilmän bir gerekli söz aýdyp goýberseňiz, o çağan ýangıça öwrenilmän barsa deşilen halty ýalak bolup uçup gidýär. Durmuşyny, pikirini, aňyny gereksiz bir ýygy goýýanlarda çağa ýygyrmak bilen çağanyň almagy üçin şertlerini döretmeli. Mysal, telewizor bilen telefonyň ýanyndan aýrylmaýan çağa alana oý diýip haýyplanmaň manysy ýok. Ilki şu alana oý diýilen netije berýän şertleri düzeltmeli. Misal ýankılatlardan dograk tutmaly. Ýa-da uzaklygyny futbol oýnap gelip ýa-da çağa alana oý diýeniň manysy ýok. Almaýar o ýa-da geldi çünki. Okujan çağaňyzda ötüş barmy ýok bu şoňun sömeli esasy. Ýagny çağanyň düýünü bilen şuguny deňmi deňdämi? Käbir çağanyň düýünü bilen şuguny gaty tapawutdyr. Bugun gaty ýokardadyr. Ýöne käbir çağanyň düýünü bilen şuguny az tapawut bardyr. Möhüm zat tapawut barmy? Ýagny çağda ötüş barmy? Biraz haýyrraýat, ýöne aýdyşmýar bolsaň tiýlenme döredýär. Yani 1 ýyldan soň beýlekin ýyldan ýetip bilýär. Ondan mana bir zat ýatdan çykarmalyň da, onu kiýnat ýerine, aklyş ýerine bolsa, ol ujala tarapyn berilen ulla kamyr bar. Ýöne şeýle ýene talar barda durmuşda biz gördük. Çağam elini uzadyp suw içek diýip bilen güni men üçin ulla kan toýdy diýär. Size aly bilen o kawylan otyp çağam gyýgyrýan göwne deňän, o ýene tada men çağam suw diläbelli, o almaň tapaw gotmakyny görüngiden o suw diläbelli diýip degenýär. Çağa dogry usul bilen öwredilse çağa öwrenýär. Mesela üçün käbir çağalar kitap bilen öwrenir, käbir çağalaryň eline şol Quraly injam berip el bilen tutdurup barlatdyr, wesden öwrenir, käbir çağa video arkaly öwrenmek mümkin. Anam bildirmeli, edi oturan wagty şu kellemeden dol aýyrmaly, bu çağa oňormaýa diýilen pikiri dol aýyrmaly. Mesela üçün edi biljek zatlaryna başlamaly. 2 köpörlerine 4 diýip aýdyp bilýärmi? Ha, tuwlemy görýän ana edi bilýän. 2 köpörlerine 6 diýip aýdyp bilýärmi? Tuwlemy görýän edi bilýän diýip anam bildirip gitmeli. Näçe anam bildirdiňizçe o ýöreýär. Onu ýa tökmünni, pedagog bunu biz çağana bildirmedik. Ýa tökmünni siz çağana bildirmedin. O kimine bildirmeli? Ona bir motivasiýa bermeli. Şu çağa gowy ýagdaýda dur, ýa-da gowy ýagdaýda dur ýöne hiç bir ötüş görüş üstüne işlenen o çağda gitgide fetelmek bilen bolýar. Türkiýe halklara değişik nakly var da işlemediğimiz post, ya mesela şöyle filmi işletmedik, post tutup başlaýar, paltamı işletmedik, post tutup başlaýar. İşlep dursa ýerpillap durýar. Ede şoň ýaly çağanyň üstüne işlenip durulsa we dogry suwlardan öwredilse çağda hökman ýa-da ösüş bolýar. Şeýle bir zat bar. Şuň bir zat oňormaýan çağa ertgerim şo zat oňormaýar diýip zat ýok. Oňorýar. Belki uğru yanlışlar, ýalňyş saat bilen gemine oturanlar, belki başgarak uğur saýlanmalar, olam bir bolmagy mümkin. Ýöne şuň bir zat oňormady diýip ertgerim şo zat oňormaýar diýip zat ýok. Şuň ruçka tutulmayan bir çağa ertir kitap yazıp bilir, yazıcı bolup yetişip bilir. Ýa şu atmy okamyrdan taýar gaýadan bir waka bardy da Türkmen ahunlaryň biriniň ahun bolup yetişişini görüň berdi. Bismillahirrahmanirrahim sözüni bir hepde öwrendim diýip şonu aýdypdy. Bismillahirrahmanirrahim diýilen sözü bir hepde öwrenýän adam ahun bolup bilýän bolsa onanyň maňa görä senlik çağa wagt gelene alınıp yetişýär. Ýene şeýlere bir söz bar, zanynda bolmasa bolany eken. Men o zanynda bolmasa bolany eken sözüni ulum üçin men onu kabul edemok. Ulum üçin dogry hataplamakda o sözü belki karakter üçin, belki terbiýe üçin aýdylan bolmagy mümkin. Çağa dogry usul, dogry ýörelikler bilen şoň alym berilse, şo çağda ilmi tarapdan hökman ösüş bolýar, elbetde edep terbiýede de ösüş bolýar. Bolmaýar diýip zatjak.